Russiýanyň suwtlary iň gadymy we awraýly adam hukuklary goraýjy guramalary ýapmakçy. 29 dekabrda Moskwanyň şäher hadiýeti Adam hukuklary merkeziniň ýatyrylmagy barada karar berdi. Ondan öň 28 dekabrda Russiýa Federasiýasynyň ýokary hadiýeti Memorial Halkara Taryhy we Bilim Jemgyýeti bilen baglanşykly şoňa meňzeş karar kabul etdi. Prokurorlar sebäp hökmüne hökümetiň kararlaryna täsir etmek we jemgyýetçilik pikirini döretmek maksady bilen kanunyň ýygyderli bozulmagy we syýasy işleriň durmuşa geçirilmegini görkezdiler. Kararlara näýilelik görkezip şikayet ediler. Kadiýetde prokuraturasyň wekilleri Adam hukuklary merkeziniň maliýe girdejlerini açaçan ýerine ýetirýändigini, hasabatlaryna girdejler we çykdyjylar barada dolu maglumatynyň ýokdugyny aýtdylar. Şeýle hem Adam hukuklary merkeziniň ýurdu durnuklaşdyrmana gönüktirilen näýilelik hereketlerine gatnaşmagy we kadiýet ulgamyna näýile garaýyş döretmek maksady bilen syýasat tutsaglaryň sanagyny düzmekde aýyplandy. Memorial merkeziniň wekili öz gezeginde prokuraturasyň taraplaryny raýatlary möhüm maglumatlardan mahrum etmek synaşygy diýdi. Bu kararlar diňe we Russiýanyň içinde däl, eýsem halkara arenasynda da uly seslenme döretdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary Antony Blinken muny bütün dünýäde adam hukuklarynyň kemsidilmegi diýip atlandyrdy. German hökümeti Rus häkimiýetleriniň hereketlerini esasy raýat hukuklaryny goramak boýunça halkara borçnamalaryna ters diýip ýazgardy. Halkara adam hukuklary guramasy Amnesty International Memorialy gadagan etmek barada kararyň ýatyrylmagyny esledi we muny gulaň millionlarça pidasynyň hatyrasyny kemsidiji diýip atlandyrdy. Adam hukuklary boýunça Ýewropa kadiýeti Russiýanyň häkimiýetlerinden 2013-nji ýylda 11 sany jemgyýetçilik guramasynyň Ýewropa kadiýeti daşary ýurt agentlary kanunyna garşy şikaýetine garaşan 2 jemgyýetçilik guramasyny saklamagyny isledi. German diplomaty Germaniýanyň Russiýadaky öňkü elçisi Ernst George von Stadnis habar beriş serişdelere beren interwýusynda Russiýanyň Sowet döwrüniň elhençli döwründen soň Memorial bu ýurduň päk ýüregi diýip aýtdy. Ekspertler häzirki wagtda Rus taryhyny diňe gahrymançylygy görkezýän we ýalňyşlyklary agzamaýan watançylyk şekli bolmaly diýip hasaplaýarlar. Russiýada halkara Memorial we adam hukuklary merkezi Memorial daşary ýurt agentlary hökmüne ikrar edildi. Ýewropanyň hukuk guramasy bolan Ýewropa Geňeşiniň baş sekretary Marija Pichinovich Buric daşary ýurt agentlary barada kanunyň jemgyýetçilik guramalaryny, habar beriş serişdelerini we şahsiýetleri kemsidýändigini we soňky ýyllarda Russiýada raýat jemgyýetine repressiw täsir edendigini aýtdy.